Hadis Kudusyda gelýär. Fima rawa anillahi tebareke we taala Peygamber diýse Allah tebarek we taala şeý diýip aýtýar diýe. Allah taala şeý diýip aýtýar: "Ýa ibadi, eý meniň bendelerim, inni harramtu zulma ala nefsi." Eý meniň bendelerim, men haram zulmy siziň araňyzda haram etdim. Men zulum etmekligi doganyňa, aýal doganyňa, näneňe, oglanyňa, hemsaýaňa, dogan-gardaşyňa men şuny haram etdim. Siz näme ediň? Pes siz we ja'altuhu beýnekum muharrama, men şu zulum etmekligi siziň öz araňyzda-da men haram etdim. Fela tezalemu, pes siz bir-biriňize zulum etmäň diýipdir. Hemçenik Allah tebarek we taala zulmy haram edipdir, biziň aramyzda haram şo. Allah taala özüne zulm etmekde haram edipdir. Biziň aramyzda şony haram edipdir. Pes bir-biriňe zulm etmelilerden. Ýa ibadi eý meniň bendelerim kullukum zallun illa men hedeytuhu. Siziň hemmäňiz gümrahsyňyz diýýär Allah taala. Siziň hemmejeňiz ýol ýitiren. Meger ol bir adamy ki men hedaýat etmesem, festehduni ehdikum, menden hedaýat diläň, men sizi hedaýat edeýin. Wagan sen ýol ýitiripdirsiň. Kimiňkiň dogrulygyny bileňak. Her kim bir zat diýip dur. Allah Taala aýtýar. Festehduni, meni Allahdan dogryny diläň. Ýa Allah bize dogrusy gerek. Sen Kuranyňa, seniň sünnetiňe, seniň şerigatyňa muwafyk bize ýol gerek. Allah Taaladan sadygana dileseň, dişinde boljak, huşunda boljak. Allah Taala näme diýýär? Ehdikum, men hedaýat edeýin sizi diýýär. Ýa ibadi eý meniň bendelerim, kullukum ja'iun, siziň hemmejaňyz açsyňyz, illa men et'amtuhu, meger ol bir adamy ki men şoňa tagam bersem. Pes günaňsyň daraň direň bolsa, kim bermeli? Allah Taala bermeli. Festet'imuni ut'imukum, menden diläň, tagam diläň, men bereýin size diýipdir. Haýsy bir daraň direň günaňsykda bolsa, kimden dilemeli? Allah Taaladan dilemeli. Ýa ibadi eý meniň bendelerim, kullukum arin, Siziň hemmejeňiz ýalaňaçsyňyz. Illa men kesewtuhu, meger bir adamy ki men şoňa geýdirsem, festeksuni aksukum, bes menden könek balak diläň. Ýa Allah, aýda könegim ýok. Ýa aýda, ýa Allah fala oglanjykdan medresä gitjek bolupdy. Şu näme geregiň bolsa, Allah Taaladan dilemeklik özi pygamberimiz näce taý öwredipdir şuny. Toramda Allah tebarek we taala aýtýar, Ýa ibadi, eý meniň bendelerim, innekum tuhti'une bil-leýli wen-nehar, siz gije-gündiz doga etýärsiňiz. Wa ana agfiru-zunube jemi'a, men günäleň hemmesini bar-ýoguny bagyşlaýan. Festagfiruni agfir lekum, menden talap ediň günäleň bagyşlamaklygyny, meni Allah bagyşlajakdyr diýipdir. Haýsy bir günäkärçilik bolsun, her näce gereýli, Allah tebarek we taala bagyşlamaklyga taýýar. Ýa ibadi, eý meniň bendelerim, Innekum len teblugu zarri fetedurruni we len teblugu nefi fetenfeuni. Siz maňa zerer-de berip bilmersiňiz, peýda-da berip bilmersiňiz. Siz her näce ýagşylyk ediň, meni Allaha peýdasy ýok. Her näce ýamanlyk ediň, meni Allah Taalaga hiç bir zerer ýetirip bilmersiňiz. Ýa ibadi, eý meniň bendelerim, lew enne awwalakum we ahirakum we insakum we jinnakum kanu ala atqa kalbi rajulin wahidin minkum. Eý meniň bendelerim, eger siziň awwal-ahyryňyz, Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat, Ynsa-jyn, hemmejeňiz ýeriň ýüzünde aňrybaş bir gawy adamyň ýüregi ýalak siziň hemmejeňiz ýüregiňiz bolup, şol gawy adam ýalak gawda bolsaňyz, mä zäde zälike fi mulki şeýen, meniň patyşalygymda hiç bir zat artdyrjak gäsi diýipdir. Ýa ibadi eý meniň bendelerim, eger siziň awwalyňyz, ahyryňyz, ynsa-jyn bar-ýoguňyz kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, ýeriň ýüzünde aňrybaş bir teleke adam bar, şondan teleke adam ýok. Hemme ynsanyýet üýşse, şu teleke adam ýalak telekeçilik edip dursa-da, Mä nakasa zälike min mulki şeý'a. Meni Allanyň mulkundan hiç bir zat kemeltjek ýok. Allahu samat şo. Hiç kime muhtaç däl, hemme kişi şoňa muhtaç bolup dur. Ýa ibadi eý meniň bendelerim, lew enne awwalakum siziň eger awwalyňyz we ahyrakum ahyryňyz Adam atadan ta ahyry noktaýa kyýamat we insakum we jinnakum ynsa jyn bar ýoguňyz kamu fi sa'idin wahid Hemmejeňiz bir beýge minseňiz diýýär. Awwal-ahyr adamysyny ta ahyryn okaýaň. Bir beýikçilige minseňiz hawa, fes'eluni, meni Allahdan dileseňiz, her haýsyňyz, türki türk bilen, farsy fars bilen, iňlisi bilen, ordu bilen, her kim Allah Tagaladan dilese, fe'ataytu kulle insani mes'eletehu, her ynsanyň geregini men bererin, ma nakasa zalike mimma indi illa kema yankusul mihyat. Şol meniň beren zatlam wagty bir ignäni sen derýa çümdüreňde hiç bir zat kemelmeýşi ýalak, kemelse-de şojagaz kemelipdir. Şon ýaljak-da meniň mulkumdan, patyşalygymdan hiç bir zat kemeljekkä. Ýa ibadi, eý meniň bendelerim diýýär Allah Tagala, innema hiýe a'malukum uhsiha lekum. Ine siziň amallaryňyz 24 sagadyň içinde siz amal edip dursuňyz diýýär. O men-de şony gawy sanap goýapdyryn diýýär. Summa uwaffikum iýýaha men şoňa seza we jeza kamyl berýän. Biz biziň padaşy zendigimiz. Şu ruzmerre zendigimizde nirden gelýär? Öz ämalymyzdan gelýär. Takdiri to, der saýy tedbiri tost. Tedbir zendigi galat, ittifakatlarda iştiba başyňa gelýär. Ýagny iştibahatlary getirýär başyňa. Tedbir zendigi durus, Kur'an sünnete mutabykmy? Zendigi musulman dogan hem dünýe hem ahyret abat bolýar. Onuň şu taýdan Allah Taala aýtýar: "Femen wejede haýran" Her kim ýaşaýşynda haýyr tapsa, Hoşbagtymy, aramyşmy, felýahmedillah. Allaha şükür etsin. Ýok. We men wejede gaýre zalik. Hoşluk ýok, kanaat ýok, bela üstüne bela, motor çakyşýar, maşyn çakyşýar, o beýle boldy, bu şeýle boldy. Allah näme diýýär? Fela ýelumenne illa nefsehu. Özüňden başga adam ýazgarma diýipdir Allah. Şo näme diýip? Şo Allah ki mähriban. Erhamur rahimin da. O ki zulm etjekkä. Näme haýyr gelse Allah Taala tarapdan. Hudaýa şükür etmeli. Emma we men wejede gaýre zalik, her kim ýaşaýşynda perişany bar, narahaty bar, aýtýan jüresi bolana hoşy ýok. Fela ýelumenne illa nefsehu. Özünden başga adam ýazgarmasyn. O nädip? Bolup bersin dogry diýdi Allah Taala. Allah tebarek we taalaň muamalasy biz bilen näme? Takdiri to der saýy, tedbiri sos.